Değişlemeyin aman şayaklarına Aşgabat şegarının hem de Akıl vilayetinin dikeliş bezirgeleri Mätäç körpü ýaşaýjylary Arkadaş şegarının inäniň we çaýganyň saglygyny goraş merkezine ýatymlaryň bezirge alyp, Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna çaýgalar sagaldyş dikeliş merkezine dikeliş bezirgeleriniň ikinji tapgyryny aldylar. Şu günler Balkan vilayetinin dikeliş bezirgeleri Mätäç körpü ýaşaýjylary meýnama laýyklykda öz nowaty boýunça Arkadaş şegarının inäniň we çaýganyň saglygyny goraş merkezine ýatymlaryň bezirge alyp, Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna çaýgalar sagaldyş dikeliş merkezine dikeliş bezirgeleriniň ikinji tapgyryny alýarlar. Bu orta sağlığını dikeltmäne Mätäç çaýgalaryň dowly derejede sadyn bolmaklary uğruna döwlet derejesinde alad edilýäniň nowata hyssutnamasydyr. Bellenşe ýaly ýurdumyzda jemgyýetiň iň gymmatly hazynasy bolan adamyň saglygyny goramaga gönükdirilýän işleriň netijesinde saglygy goraş ulgamyna ýerigdäli tutumly işler amala aşylýar. Dünýä ölçeklerine laýyk gelýän öňde barjy lukmançylyk tehnikalary ýokary tehnologiýalar bilen öpüşen edilen her kadaman saglyk merkezlerine halkymyzyň saglygyny dikeltmek we dinç almak üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Gahrman arkadamynyň adyny göterýän Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howarnalyga Mätäç çaýgalara himayet bermek boýunça haýyr sahawatganynyň mümkinçiliklerinden şuňa çenli haýyr sahawat işleri giňlerinde anyp barlýar. Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howarnalyga Mätäç çaýgalara himayet bermek boýunça haýyr sahawatganynyň hasabyndan paýtatymyzdaky halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara kardiologiýa merkezine, inäniň we çaýganyň saglygyny goraş almy kliniki merkezine, Arkadaş şegarnyň köporly hasahanasyna, Arkadaş şegarnyň inäniň we çaýganyň saglygyny goraş merkezine, ýurdumyzyň ähli vilayetlerine çaýgalary ýerli hünärmenler tarapyndan hirurgiki bejeriş amallary üstünlikli ýerine we bu işler netijeli dowam etdirilýär. Çaýgalaryň hirurgiki bejirgiden soňky ýagdaýlary kanagatlanary bolmak bilen, çaýgalaryň her birisi degişli hasahanalarda nowatdaky dikeliş bejirgelerini alyp we az sanymdan çaýgalar sadyn çaýgalaryň topuny goşulýarlar. Şu günler halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara kardiologiýa merkezine, inäniň we çaýganyň saglygyny goraş almy kliniki merkezine, Arkadaş şegarnyň köporly hasahanasyna, Arkadaş şegarnyň inäniň we çaýganyň saglygyny goraş merkezine dörli çalışanly hirurgiki ýürek damar daýanç kereket, iýmis siňdiriş, peşew çykaryş ulgamlaryna operasiýalar ýerli lukmanlarymyz tarapyndan üstünlikli amala aşylýar. Ýurdumyzda ilkinji gezek geçirilen iýmis siňdiriş ulgamynyň keselinden ejir çekýän çaýgaçyga hirurgiki bejeriş operasiýasy ýagny gadalödüň stenserlenmesi operasiýasy ýerli lukmanlarymyz tarapyndan üstünlikli amala aşylmagy bellälikli wakadyr. Daşary ýurtlaryň ady belli klinikalarynyň professor lukmanlary ýerli hünärmenlerimiz bilen içkin tejribe paýlaşýarlar. Paýtatymyň we Arkadaş şegarnyň saglygy goraş merkezlerine ýerli lukmanlarymyz bilen bilelikde tejribe alşmak işleriň şäklerini howarnalyga Mätäç çaýgalara Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howarnalyga Mätäç çaýgalara himayet bermek boýunça haýyr sahawatganynyň serişdirleriniň hasabyna hirurgiki bejeriş operasiýalary üstünlikli amala aşyrdylar. Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň München şäheriniň klinikasynyň professory, çaýga ortopediýa ugry boýunça ýol başçysy, travmatolog, ortoped lukmany Dr. Vincent Frimberger Türkmenistan bilen Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň arasyna saglygy goraş boýunça halkara hyzmatdaşlygyň şäklerini ýurdumyzda iş taparyna bolup, hususan Arkadaş şegarnyň inäniň we çaýganyň saglygyny goraş merkezine ýerli hünärmenler bilen tejribe alşýar. Dayanç kereket ulgamynyň kesellerinden ejir çekýän çaýgajyklara anyklaýyş bejeriş we hirurgiki bejeriş amallary ýerli hünärmenler bilen bilelikde agdybelikde ýerine ýetirilýär. Ýurdumynyň saglygy goraş ulgamynyň işgäleri döredilýän şeýle şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymda hem-de türkmen halkynyň milli lideri Lukman Arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.